Salam ildeşler, şu rolikdaki pagonlu adamların yüzüne hem vazifelerini qow seredin. Bari utanman, hormatsız prezidentin ayağına yıkılışıp durulur bir adamdan korkup, pagonlarından utanman, eşiginden utanman. Bular şey bit dursa, halk nere gitsin, halk kime arzını aytsın? Utanan oklaram, bir erkekin namus diyen adı var mı? Yok. Bir mahal Türkmen erkekleri kadim zamanda mert Türkmen erkekleri deyip dünya özünü tanıp getse bizim erkekler ne emek bu? Türkmen erkeklerin namusunu yere pırçap, zınıp dur. Utançlılar. Halkın önünde olsa hondan turan bolşup dururlar. Halka yüz vermen. Bäher geldim ezzeti hormatsız prezidentin iki ayağına salam berişip dururlar korkman. O korkucundan utanan oklaram beýrip duranan atwurun pagonunda eşigiňizde atwurunda kıymaç bilen ýakaly eşik deýin. Yaşmak edin. Utançsızlar. Halk sizi görüp öz utanýar. Dünya sizi görüp güller üstüňizden. Edil vatandaşlar, bir seyredin şulan yüzüne qoğucu, vakti gelende utanışıp yere seyredip görsünler özleri. Edip duran işine. Erkek mi bulur? Bütün dünyanın erkeği maskara, Türkmen erkeği maskara edip dururlar ha. Türkmenistan'ın içinde ahir zaman ottur hazır koronavirustan. Ahir zaman diýäniň sebebi her adamın öýünde adam ölüp dur. Kimin öýünde adam ölse şo taý ahir zaman. Babulyan pahir diýýärdi. Menin komşum Banisa'da yatıp çıktı. 5 gün koronavirustan. Her saatte 20 adam gelip durdu ya. Pulu olana diye 5 gün yatıp çık ya pulu olmadıgan ertesi ölüyer diye ölüsü gittiler diye. Hemme da töleýlemişim. Yaman Türkmenistan'ın çeşeylik durkan siz näme? İki ayağına salam berişip korkuşup dursunuz. Yok mu sizin avrayınız? Yok mu sizin gordustunuz? Sizin maşgala yok mu tohum tiyiciniz? Size ölüm gelmez bekleýäniz mi? Utançsızlar. Halk näme etjegini bilen ak, 4 çatırın ortasında bir ýerde nira ılgajagyny bilen ak. Derdini kim aýtjagyny bilen ak. Siz şeýde otursanız halk derdini kim aýtsyn? Birazajyk açyňda gözüňizi bir gattala bir seredin de bolýan zatlara. Bir adamdan korkup eňilişip bukylşyp ýörsiňiz, bularny wezipemiz var dip halk başga berişip ýörsiňiz, utanman. Vakti geler, vakti gelende o zatlara hemmäňizden jogap berirsiňiz. Utançsız namussuzlar. Aslı ölenen avraylı mukavvet yaşaydı oturandan. Her gün 150 adam ölüp dur. Öyle var mücerre sanasa her gün 100 adam de gelýär bir günün içinde. Derman yeten hemme adam gymmat. 5 gün yatanlar onçun 4 milyon berip gaýtdy. Nahar ýemedim de aç oturdum diýär. Sebebi ýa naharyň aşagyna bahalaryny ýazyp gelýär. Zawtryk 10 manat iň ardany. Galany 25, 30, 40 manata gitýär diýär. Ujunlar, abetler halk dermanada pul tap bilenek iýmide pul tapman aşykdan oturýarlar, görgüller. Şo zatlara seritseňiz bolmaýarmy şey durandan. Namus utanç diýen zat ýokmu sizde? Her ýerde ölüp sizin tokumuňyza, sizin öýüňize ölüm gelmedi etýärsiňizmi? Bir Allahdan bir gorkun da öýüp durandan. Bir halka bir azajyk kömek etjek bolun. O ezzetsiz prezidentden, daşary ýurtdan humanitarny kömek gelenden baryny Owganstana ýeber oturdy. Öz halkam açlykdan derman tapyp bilmän ölüp dur. Onun için halk ölse gowy. Ol imin şonuň üçin gelip prezident bolup, gara bulup, Türkmeniň başyna geldi, gara bulup, guraýak.